السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله الذي بنعمته وعزته تتم الصالحات وتنزل البركات. الحمد لله الذي هدانا لهذا وما كنا لنهتدي لولا أن هدانا الله حمدا كثيرا طيبا مباركا فيه الحمد لله عدد خلقه ورضا نفسه وزنة عرشه ومداد كلماته اللهم صل وسلم وبارك على حبيبنا وشفيعنا ومولانا قرة عيوننا إمام المتقين أمير الأنبياء سلطان الأولياء سندنا محمد النبي الأمي الأمين وعلى آله وأصحابه وأنصاره وأتباعه أجمعين لا أسألكم عليه أجرا إن أجري إلا على رب العالمين اللهم وفقني لبيان ما يحتاج الحاضرون إليه وما يصلح أحوالهم إلهي أنت مقصودنا ورضاك مطلوبنا فأعطنا كلنا محبتك ومعرفتك الله تبارك وتعالى Hemmäňiziň taat-u-ybadatlaryňyzy, salyh amallaryňyzy, Hudaý üçin oturyşyklaryňyz we mähebbetleňiz din ýolunda, Beýik Allaň taaty we ybadaty ýolunda gadam we adymlaryňyz, tamam duaýy haýyrleňiz lutfu-keremi bilen kabul edip-de, Hemmäňize il-gün içeriňiz, dost-ýaryňyz, kowmy-hyşyňyz, ene-ataňyz, ogul-gyzyňyz dünýe we ahyr saadat, gönenmek, ýüzi aklyk bersin inşaallah. Gözümiziň nury. Başymyzyň täji Muhammedur Rasulullah sallallahu aleýhi we sellem mübarek 55 lenji ýaşynda Bedir jeňiniň soňunda bolan wakalar we mübarek ýagdaýlar. Allah Tagalaň habibi we Allah Tagalaň dostunyň teberrük gürrüňleri. Bil bi mübarek gürrüňler nesip eden adama iftihardyr. Nesip etmeýän adama-da ulukan bir beýik nemetden haýf galmakdyr. Nemet diýenleri üstüňe sallanandan soňram gadryny bilmek-de bir-de bir Hudaý Tagaladan towfykdyr. Nemetiň gadryny bilmäni, bilmänşik bolup gezmek-de bir-de bir ulukan zerer çekmekdir. Eý, musulman, ýadyňdan çykarma bu gürrüňi. Bu döwri zamanyň içinde Resulullahyň ýaşaýşyndan, mübarek gürrüňlerinden, almaly derslerinden, Fitne zamanyň içinde eşdişip, gulak asyşyp gijäň içinde wagt goýmak imanyň alamatydyr. Allah Taala dünýe ahyr nury imandan aýyrmasyn. Geleýliň mübarek gürrüňlere. Geçen hepde ahyrky gürrüňler Hazreti Zeýd ibn Haýsame razyýallahu anh Şehit bolanlardan Eý däde, jennete gitmeli bolýa. Jennetden başga ýaňa bolsa, saňa ejaze bererdim diýip gidip şehit bolan adam. We hezreti Harise enesi aglap, Ýa Rasulallah, sen özüň bilýäň men oglumy beter gowy görerdim. Oglum-da meni gowy görerdi. Oglum şehit boldy, aýa oglum jennetdemi ýa jähennemdemi diýip sorapdyr. Resulullah jan näme jogap berdi? Seň ogluň jennetde däl diýdi. Belki kän jennetiň ortasynda bolan Jennetül Firdewsde diýdi. Oňam Hezreti Harisaň enesi. Yzyna öwrülipdir, gülüberipdir. Şu ýagdaýda geçen hepde tamam bolupdy. Eý ene-atala! Eý jawan dost! Inşallah käne barsa üç-dört dagyga dersini aýdaýyn yzyny alyp gideýli ohm dersimiziň, gürrüňimiziň. Belkem ene-ataň gulaklaryndan girip ýüreklerinde otursyn bu gürrüňle. Ýöne heýf ki kän ene-atalara nesip-de bolanak bu gürrüňle we husranda-da bolup geçip gitýärler. Gör ony Harisany, Resulullah sallallahu aleýhi we sellem seň ogluň jennetde diýilenden beýläk gülüberipdir. Ýagny bir ene-ataň wezipesi näme? Bir ene-ataň wezipesi özüniň balasyny dünýede başardygyndan gowy saklap, şu oglum ahyr jennete barsyn diýip ahyrky maksady şo bolmaly. Bi Harisaň enesi maksadyna ýetipdir, indi nämä aglasyn? Gülüberipdir-da indi. Bir balamdan aýrylanlygym maňa agyr düşýä, oňa-da sabyr ederin diýipdir. Saasbir, indi jydaryn diýipdir. Gülüberipdir. Balamdan aýrylansam, kynçylygy bar, oňa sabyr ederin diýipdir. Ýöne gülüberipdir onda-da. Näme ene-ataň wezipesi ogul-gyzyny kän ene-ata, belki bitin ene-ata şu zamanda ogul-gyzyna kän zähmet çekýärler. Dünýesinden çürim, hop, bir zähmet çekip, özi pahyr başagaý gije-gündiz ogul-gyzyny bir zada ýetirjek. Eý ene-atala, bir zada ýetsin, şo bir zat jennet bolsun. Goý ogul-gyzymyz jennete ýetsin, Allaň rahmatyna ýetsin. Hudaýyň rahmatyny döken ýerine barsyn. Biz musulman ahym, ders almaly şulardan. Oglum jennetde bolsa nämä aglaýyn diýipdir. Ene ene-atalardan çürim bir olakan dersde. Emma mübarek gürrüňimize geleýliň. Bedir jeňinde Pygambarymyz sahabalary bilen Beýik Allaň perişdeleri ibermegi bilen kafyrlary basdyla, kafyrlardan 70 nefer öldürilip, 70 nefer esir boldy. Galany gaçyp gitdi ile. Geçen hepde geçdi, iki neferi Pygambarymyz Medinä iberipdir. Bardan habar beriň, Ki musulmanlar piruz boldy, kafyrlary basdy diýip. Wa wasalal beşirani el medinetel munewwara. Pygambarymyzyň iki däne jowan oglan iberipdir, olar Medinä geldiler. Wa kanal ýehudu wal munafikun kad arjafu fil medinetil munewwara bi işaati diaýatil kazibe. Hatta ennehum eşau katlen nebiyyi Muhammed Mustafa sallallahu aleýhi we sellem. Iki däne pygambarymyzyň iberen jowan oglany kowha-kow, kowha-kow gelip Medinä habar bermeli, ki Muhammed Mustafa sallallahu aleýhi we sellem piruz boldy, kafirler basdy diýip. Bilaňkysy gelip görse, Medinede kafirler, ýahudylar musulmanlaryň tersine, şu pygamberler-de aýrylypdyr, Muhammet-de aýrylypdyr, musulmanlaryň-da hemmesi gyrylypdyr diýip, gürrüň şaýa çykarypdyrlar. Pygamberimiz ol jowan oglanlaryň birini özüniň düýesini mündürip iberipdir. Özüniň düýesine mündürip iberipdir. O hem ýehudile, mynafykla aýdypdyr, Görýäňiz dälmi, o Muhammediň atyny münüp geldi diýipdirler. Sallallahu aleýhi we sellem. Muhammediň öldürilenligiň alamaty şo diýipdirler. Medinedäki kafyrlar, ýehudile, mynafyklar. Hal-ha diýipdir. Muhammediň atyny münüp geldiler diýipdir aleýhissalatu wesselam. Aý dargadyňyz indi diýipdirler. Kad teferraka ashabukum teferrukan la ýestemi'une minhu ebeda. Ýehudiler aýdypdyrlar, Ha, musulmanlar, gowja dargadyňyzmy? Tarapyňyzy tanydyňyzmy? Gowja pytradyňyzmy? Indikiläp üýşüp bilmersiňiz, hä diýip, Bular piruzlyk habar bilen gelipdirler. Häzir habar eşitmäkäle şeý diýiberipdirler. Oňam ol ikisi ýagşy gelende musulmanlar hemmesi narahat bolup daşyny alypdyrlar. Näme habar? Resulullahyň düýesini münüp gelipsiň sen diýip. Oňam olar aýdypdyrlar, Kutile Abu Jahl we Umeýýe. We falan, we falan, we falan. Ebu Jehl öldürildi, Umeýýe öldürildi, falany öldürildi, falany öldürildi, 70 nefer öldürildi, 70 nefer esir boldy. Mynafykla, ýehudiler gülüpdirler. Bir gaçyp gaýdypdyr, akyldan çaşypdyr, Ebu Jehl öldüriljekmi? Bir akyldan çaşypdyr, muny görüň diýip ýene gülüşipdirler. Eýse näme, Muhammet pyga Muhammediň atyny münüp gaýtypdyr, diýesini münüp gaýtypdyr diýipdirler. Sallallahu aleýhi we sellem. Aham bula ýagşyja, ýok, biz akyldan çaşamyzak, hakykat gürrüň Resulullah bizi iberdi, buşluk habary Medine-i Münewweräge bermeden çürim. Resulullah sallallahu aleýhi we sellem we eshaby kiram Tarapy basdyla, esirler-de gelýä, pygambarymyz-da bu gün ertir geler we galan kafyrlar-da gaçyp gitdiler diýipdir. Medine-i Münewwere bir hoşluk bolupdyr. Bir begençlik bolupdyr. Böküberipdirler. Lä ilähä illallah, Allahu ekber aýdyşypdyrlar. Emme bir ulakan habar. Gale Usame razyýallahu anh, Etänel habar hine sewweýne turabe ala Rukaýýeh razyýallahu anha binti Rasulillahi sallallahu aleýhi we sellem elleti kanet inde Usman zünnureýn razyýallahu anh. Ol jeňe barýakala, Bedre barýakala, Hezreti Osmany pygambarymyz näme diýdi? Sen gal diýdi, gyzym meriz, sen şony sakla diýmedimi? Jeňe barýakala Hezreti Osmany yzyna öwüripdi. Sen gyzymyň ýanynda gal, Rukaýýaň ýanynda diýip. Oňam pygambarymyzyň ogly ýanjak bolup beren bir on bir ýaşynda sahabalaryň biri, Mekgeden gelen sahaba, oňa-da aýdypdyr, Sen-de şu Osmanyň ýanynda bol, gyzyma hyzmat edersiň. Hezreti Rukaýýa 23, 24 ýaşyň döwreginde Resulullahyň gyzy marizmiş. Usame näme diýýär? Şol buşluk habar gelende, Rukaýýa dünýeden geçipdi, biz jaýlap ahyrky gumuny guýup durduk diýýär. Eý bir Resulullahdan çürim nagadar musybatlar kän. Eý bir nagadar dünýäň agyr gürrüňleri kän. Bedir jeňinden piruz bolýar sik gelmeli, indi deslap eşitjek habar gyzynyň aýrylmagy bolmaly. Gyzlaryndan deslapky aýrylan Hezreti Rukaýýa razyýallahu anha 23 ýaşynda. 22, 23, 24 şoň içinde. Ozal-da Kasym jan we Abdullah jan diýen oguljyklary, biri bir ýaşynda, biri iki ýaşynda ozal Mekgede kaýyrly. Enemiz Hezreti Hadijetul Kubra razyýallahu anhaden bolan çagalar. Biter bir geň zat dämaý, biter bir bitin musulmanlara ders dämaý. Allah Tagalaň iň habibi, Habibi Rabbul Alemin, Allah Tagalaň dosty, Hudaýyň huzurynda dukaň ady tutulýan bir eziz adam, Allah Tagalaň huzurynda dukaň Eşhedü en la ilahe illallah we eşhedü enne Muhammeden abduhu we rasuluhu diýilýän adam belli bolýar, dünýäň özi musybat jaýy bolmaly. Dünýäň özi narahaty jaýy bolmaly. Men hiç kime ezýet beremak, men hiç kimden gargyş alamak, men aýagym eteginde garynça ölenak, näme maňa musybatlar gelýär diýip şikaýat etmäne jaýymyz ýok bolmaly. Resulullahyň gürrüňi ahymşy. A sen şu gije şundan başga gürrüň agzap ýörmeli däl. Dünýe barada bir ulukan ders şu. Allah Taalaň hakykat Dosty, habibi bolan, halyly bolan Muhammedur Rasulullah sallallahu aleýhi we sellemiň gyzy. Hezreti Osmanyň zenanasy. Atanal habar hine sawwaýna turabe. Sawwaýna turabe. Ahyrky gum guýup, jaýlap bolypdyk. Oňa çeli aňyrdan habar geldi Resulullah feth boldy diýip. Resulullah tarapy basdy diýip. Belli bolýar, dünýäň özi bir geçelge jaýy bolmaly. Dünýäň özi gidelge jaýy bolmaly. Gidilişinden-de biz ýaly galanlar-da ders almaly. Şol gitýänler-de biziň jensimizden. Bizden uly, bizden kiçi. Bizden beter arzuwsy kän ýa bizden beter arzuwsy az her ýagdaýda bolsun. Biz ýalyk ynsan ha şola-da. Näme diýip etibar diýen zat, ders almak diýen zat, ybrat diýen zat ýok bolmaly ynsanlaryň pikirinden. Eý musulman doganlar! Näme diýip şu ibret diýen zat düýpden aýrylmaly ynsanlardan. Içeriňden, daşaryňdan, dosuňdan, ýaryňdan gidip durmaly. Ýene-de engar bizden başga bir adamlar, biziň jynsimizden başga bir jyns adamlar gitişýänak, bizi gitmejek ýanak bolmaly. Beýik Allah jogapkär bolmajak ýaly bolmaly. Ölmez men diýip düşmesin. Magtymguly şanyň beýtini oky ýakana yzyny alyp gitjek gürrüňiň. Ölmez men diýip düşmesin, göňlüň bu güman içre. Ömre ýokdur etibar, bu ötegçi zaman içre. Bende armany ýokdur, jan berse iman içre. Bende armany ýokdur, jan berse iman içre. Sözle sözüň ýaýylsyn, bu ýagşy ýaman içre. Yzynda Magtymguly şan saýrap-saýrap känlik beýtler aýtýar. Etibar-a ýokdur. Gönenen adam imanyna gaýym bolup, imany bilen, ýagny Beýik Allaň mähebbeti bilen janyny berip, gabrynda-da Beýik Allaň mähebbetinde ýatyp we kyýamatda-da Hudaýyň rahmatynda turjak adam, elbetde, gönenen adamdyr. Emma dünýede ýaşaýşynda Beýik Allaň rahmatyndan we buýrugyndan daş bolup, ahyr janyny berende-de Hudaýyň rahmatyndan daş bolup we gabrynda-da Allah Tagalaň rahmatyndan daş bolup we kyýamatda-da Hudaýyň rahmatyndan daş adam, elbetde, dünýe ahyr kösenen, zyýankar, hasyr, husranda bolan adamdyr. Emme Rasulullah sallallahu aleýhi we sellem özi-de ugrapdyr bäriklin. Iki nefer iberdi Medinä habar, olar ke geldi. We taharraka sallallahu aleýhi we sellem nahwal Medinetil Munawwara. Pygambarymyzyň özi goşuny bilen bile, esirler bilen bile Medinä gaşyn süýşüp gaýdyberipdirler. Eý musulmanlar, gawjetden gulak asyň. Resulullah jan bireme bärik süýşenlerinde, Esirleri kökeziň ýeke-ýeke gözden geçirjek diýipdir. 70 däne esirler, içinde Mekge-i Mükerremede Resulullah we sahabalara ezýet beren insanlar bar. Içinde bir nejis-nejis, muzy adamlar bar. Fenazaran Nebiýul Mustafa sallallahu aleýhi we sellem ilen nazry feebeddehul basara. Görse içinde gadym Nazr bar. Resulullah jan gözüni tikip heýwere gahar bilen gözläpdir. Nazr diýen adamy. Fekalen Nazru li rajulin ila jembihi. Muhammed wallahi katili. Nazr gorkup ýanyndaky aýdypdyr. Muhammed men gaty gözledi gözüniň içinden ölüm görünýär diýipdir. Men öldürjek Muhammed diýipdir. Oňam ýanyndaky aýdypdyr, Gorkansoň şeýle gözüňe görünýändir, o jüre däldir diýipdir. O-da diýipdir, Ýok diýipdir. Muhammet meni öldürjek diýipdir. Nazyr diýen adam. Nazyr kim? Resulullah jan Mekge-i Mükerremede Kur'an-ı Kerim okaýarka, ol näçe ýyl mundan ozal, Medine-i Münewweräge gelmäkä, 4, 5, 6, 7, 8 ýyl mundan ozal Her haçan Resulullah jan Mekge-i Mükerremede Kur'an-ı Kerim okyp, Beýik Allaň mähebbetine çagyryp turandan soňram, Resulullahyň ýerinde oturyp, Hop, Muhammede gadym gürrüňleri aýdýa, aleýhissalatu wessalam, men-de size gadym gürrüň aýdaýyn diýip, gadym şalaň gürrüňlerini aýdýarmyşdyk. Ýörite başga ýurtlara gitýänmişdik, şahnameleri okymadan çürim, şalaň gürrüňini eşitmeden çürim. Oňam pygambarymyzyň yzynda durup, pygambarymyz Kurany Kerim okyp, Kurany Kerimiň derslerinden aýdyp, pygambarlardan we gadym heläk bolup, dargap gidip, Beýik Allah Tagalaň gahar-gazabyna düşen ynsanlaryň şolardan ders almaly diýip gürrüň berip turandan soňra, Geliň menden size gürrüň bereýin. Muhammet gowy gürrüň aýdýar, men gürrüň aýdýarmy? Palan patyşaň gyzy falan bolupdyr, palan patyşaň ogly falan bolupdyr diýip, şeýtdirip Resulullah ezýet berýän adam. Bu günki gün esir bolup, Resulullahyň öňünde bolup durmaly. Oňam Nedir Musab diýen sahabaga aýdypdyr, Ýa Musab, ente akrabu men hahuna ileýe rahimen. Eý Musab, meň iň ýakyn garyndaşym sen diýipdir. Muhammediň bolup durşy meni ýaňy gaty gözledi, meni öldürjek diýipdir. Senden isleýän, sen aýt, Ýa Resulallah, şuny öldürmäýin diýip aýda diýipdir. Musab aýdypdyr, Eý, Nazyr! Sen däldiňmi meger, Kurany Kerime dil degirerdiň, Seunzilu mislema enzelallah. Kuran ýanyk men-de getirerin diýip patyşalaryň gürrüňini getirerdiň. Eý, sen dälmi Resulullaha ezýet bererdiň? Eý, sen dälmi sahabalara ezýet bererdiň? diýip. Hezreti Musab-da şo kepleri aýdypdyr. Oňam bu gürrüňleň içinde muny esir eden Hezreti Mikdad razyýallahu anh, Ýa Resulallah, esiri diýipdir. Meň esirim şi, ýaňky Nadr aýtjak bolupdyr. Şo gürrüň bolanda, bula-da bir mantyga ýetip durjak wagtlarymyşdyk. Ýa Resulallah, esiri Nadr diýipdir. Men esir etdim. Aý şuňa degmäýli ýa bir zat diýdirjek bolupdyr-da. Emma Resulullah sallallahu aleýhi we sellem aýdypdyr, Kesmeli şoň kellesini şu mahal diýipdir. Bir nejis insanlar gaýta goýberseň, ýene-de diniň myzahymy we musulmanlara ezýet berýän we kafirler küşteleýän adamlar diýipdir. Hiç gürrüňsiz biduni meşweret kellesi kesilmeli adam şoň diýipdir. Hezreti Ali Murtaza razyýallahu anh eglemäni dogry gerdeninden urup kellesini ýere gaçyrypdyr. Hudaý saklasyn Hudaýyň gaharyndan. Hudaý saklasyn Hudaýyň duşmany bolmadan. Akyl ediň gardaşlar, könelerden galan ýok. Dünýäge bil baglagan galdy zyýan içinde. Özüniň gelşigine daýanyp, özüniň sowadyna daýanyp, özüniň mülküne daýanyp, gudratyna daýanyp, men diýip durardy, bu günki gün näme daýanmana zady ýok. Şu dünýede kesilmese-de kyýamatda kesiljek. Bular biz bizlere ders bolmadan çürim Resulullah janyň öwünde Hudaýyň hökmüni ýöredip duran beýik adamlar bular. Döwründäkilere daýanýardy. Mülküne daýanýardy. Aňyrdan bärden şahnama öwrenýänligine daýanýardy. Peýda berdimi? Hiç zat. Ýogsa Resulullah jan inşallah indiki hepdelerde geler, geňeşipdir sahabalaryna birniçe adamlar näme deýli şular diýip. Muny bedune meşweret diýipdir. Emma ýene bir däne nejis kafirlaryň biri esirleň içinde Ibn Abi Mu'yt. Bu kim bi? Ýeke-ýeke gelýär-ha öňki Mekgede ezýet berýän adamlar. Ebu Jehliň gürrüňi geçdi. Hezreti Belala ezýet berýän Umaýýaň gürrüňi geçdi. Şahnamalary öwrenip, Kurany Kerimden owadan diýip, ezýet berýän Nazr-da geçdi. Emma Ibn Abi Mu'yt, bir-de esirleň içindemişdi. Resulullah jan geňeşmän kellesini kesdirjek adamlaň biri. Kim bi? Huwellezî kâne yaibun nebiyyel Mustafa sallallahu aleýhi we sellem bi ennehu lâ yebkâ lehu weled. Resulullah janyň Kasym jan diýen ogly dünýeden geçende Mekkedeka Muhammediň ogly galjakmy diýip Resulullany aglatýan adam. Abdullah jan diýen ogly aýrylanda mundan öwlat galmaýar ahym diýip ezýet berýän adam. Huwellezî alka sala jezurin ala ketfi Rasulillahi sallallahu aleýhi we sellem. Ol Ebu Jehl gyzdyranda, hemmäňiz gürrüňi ýadyňyzdadyr, diýen eçegilerini, aşgallaryny Resulullahyň gerdenine, gerşine oklan adam haşa. Namaz okyp duka kellesine, gerşine oklan adam. Döwregindäkileri güldürjek bolup, bir topar nejis adamlary güldürjek bolup, şoňa iftihar edip, Özüm getirerin palan diýeliň eçegelerini diýip Resulullahyň üstüne guýan adam. Huwellezî jeale ridâehu fî unukin nebiyyil Mustafa sallallahu aleýhi we sellem yejurru. Şul adam Resulullah jan Mekgede, ol Mekgede kala. Ol Käbäň ýanynda namaz okyp durka, Pygamberimiziň mübärek köýnegi bilen Resulullany bogup, namaz okyp durka öwe çekip ýykan adam. Oňa hezreti Eba Bekrin Siddik razyýallahu anh aňyrdan ýortup gelip elinden alyp, Etaqtuluna rajulan en yekule Rabbiyallahu we kad jaakum bil beýinati min Rabbikum? Eý müşrikler! Aýa bir adam iki meň Rabbym beýik Allah diýip aýdýar, şony öldürjek bolýaňyzmy? Hudaý Tagala tarapdan aýat bilen, gudrat bilen, Hudaýyň kelamy bilen gelip duran adamy öldürjek bolýaňyzmy diýip elinden alan şol Ibn Abi Mu'yt. Resulullaha ezýet bermeli bolsa, öňe düşýän adam. Ýöne bir gürrüňde eşitdäň galaň. Resulullah jan namaz okyp duka, Pygambarymyzyň mübärek köýnegi bilen bogup, öwe çekip, ýykan adamda, Ebu Bekr Syddykda elinden alyp, Resulullah jan namazyny bozmandyr şonda. Howlukmany namazyny okyp bolup, kafirlere gaşyn bakyp aýdan sözüni mübarek Resulullah sallallahu aleýhi we sellemiň sözüni eşitdireýin. Ýa ma'şara Kureýş! Wellezî nefsu Muhammed sallallahu aleýhi we sellem biýedihi. Ebu Jehl, Umeýýe, Ibn Abi Mu'yt şul adam, şula oturanmyş. Eý Kureýş üýşmeligi diýipdir. Ol Allah bilen and içýän ki meň janym şol beýik Allaň elinde. Ma ursiltu ileýkum illa bizzebhi we eşara biýedihi ilel halky. Hudaý meni iberdi siziň damagyňyzyň çalmadan çürim diýipdir. Pygamber mübärek elini mübärek bokurdagynda goýupdyr. Şijirek siziň damagyňy çalaryn bir gün diýipdir. Şol Ibn Abi Mu'yt bu gün Resulullahyň öňünde dur. Ebu Jehliň damagy çalyndy. We aşara biýedihi ilel halky. Şijirek siziň damagyňy çalmadan çürim Hudaý meni size iberdi diýipdir. Bir gün Mekgäň daşynda sizi görerin damagyňyzda çalaryn diýipdir. Hudaýyň şizri dosty bolan, Habibi Rabbil Alemin bolan Resulullahyň gaharyna düşmeli. Indi bu günki günde du. Ahyrky o nejisiň-de yzalarynyň birini aýtsak, Ibn Abi Mu'yt dostunyň göwnüni görjek bolup, Resulullah bilen bir gowy görşüpdir Ibn Abi Mu'yt bir wagt. Onuň dosty gelipdir, Mä ene billezî arza anke, hatta te'tiyehu fetebzuka fî wejhihi. Ýaňky Ibn Ebi Mu'yt bar, şoň dosty aýdypdyr, Baryp şo Muhammediň sallallahu aleýhi we sellem ýüzüne tüýkürip, agzyňa gelen kesi sögmeseň men razy däl diýipdir Ibn Ebi Mu'ytyň dosty. Weý dost diýipdir, senden narahat etmerin baryp ýüzüne tüýküraryn diýen adam. Bu günki gün esir bolup oty. Aham baryp Resulullah janyň mübärek ýüzüne tüýkürip gaýdan adam. Resulullahyň ýüzüne düşmändir. Ýöne tüýkürigini oklapdyr Resulullah gaşyna. Aham pygamberimiz şonda aýdypdyr. In wejettuke harijen min jibali Mekketil mukarrama zarabtu unukaka. Eý Ibn Abi Mu'yt! Seni bir gün Mekgäň daşynda tapamaýyn diýipdir. Şu Mekgäň derelerinden, daglaryndan aňyrda görsem özüm damagyňy çalaryn seň diýipdir. Resulullahyň şejere gaharyna düşmeli. Resulullahyň ýüzüne tüýküren adam Ibn Abi Mu'yt. Kimden çürim? Dostunyň göwnüni görjek bolup. Dostuň göwnüni görjek bolup. Allah Teala aýat iberipdir oňa. Auzu billahi mineşşeýtanirrajim. Ve yevme ya'azzu'z-zalimu ala yedeyhi yekulu ya leyteni ittehaztu ma'ar-rasuli sebila. Ya weyleta leyteni lem ettehiz fulanen halila. Lekad adalleni aniz-zikri ba'de iz ja'ani we kâneş-şeytanu lil-insani hazûlâ. Allah Tagala şondan üçin iberipdir şuny. We ýewme ýa'addu-zalimu alâ ýedeýh. Kafir adam ah diýip barmaklaryny dişlejek. Eý Allaň kelamy haşy. Eý Allaň kelamy haşy. Eý Allaň kelamy. We ýewme ýa'addu-zalimu ala ýedeýh, Kafir fasyk adam elini dişlejek. Ýekulu ýa leýteni ittehaztu ma'ar-rasuli sebila. Ah men Resulullah bilen dost bolmalymyşdyk. Ýa weýlete! Ah dargadym men, leýteni lem ettehiz fulanan halila, palany bilen dost bolmadyk bolsadym-da diýjek. Leýteni lem ettehiz fulanan halila. Aý men palany bilen dost boldum, şondan boldy-da diýjek. Şolardan çürim inipdir we bitin ynsanlara ders bolup inipdir. Buň üstünde durup ýörmäýli, durşuny özi ders zat düşünýän adama. Dosty barada, gatnaşýany barada, ýoldaşy barada, şoň gülküsine hoş bolup, imanyny, amaly salyhyny yza goýýan adamlara. Şoň göwnüni görjek bolup, özüniň içerisini äpberkidýän adamlara, şoň göwnüni görjek bolup, Hudaýyň gaharyna düşýän adamlardan çürim durşuna dersdir-da. Oham Bedr jeňi bolanda, ýaňky Ibn Abi Mu'yt men çykjak däl diýipdir. Dostlary aýdypdyr, näme diýip diýipdir. Ozal maňa Muhammet aýtdy diýipdir aleýhissalatu wesselam, Mekgäň daşynda görsem öldürerin diýip diýipdir. Ömrümizde eşdemzak şu Muhammediň kefi ters gelsin, meni öldürer şo diýipdir. Ýene ýoldaşlaryna allanypdyr. Weý, näjire daýaw diýýäňma, näjire daýaw ýoldaşlaňma, seni Muhammet öldürip biljekmi, ýör diýipdir, gülşüpdirler. Allanyp ugrapdyr-da, tutulypdyr-da. Resulullah sallallahu aleýhi we sellem Arkyz-Zybyýeh diýen ýolda gelýärkäler Medine-i Münewwerä gelmäkäler, biduni meşweret, Eshaby Kerama geňeşmäni kellesini kesiň diýipdir. Hezreti Asym Medineli bir jawan sahaba dogry kellesinden inderipdir. Boýundan inderip kellesini ýere gaçyrypdyr. Ine iki nefer Resulullah jan geňeşmäni din duşmany, Hudaýyň duşmany öldürilen betbagtlardan. Kyýamat bir Magtymguly şanyň bir beýtini okyp geçjek oňam. Kyýamatdan bir söz diýdim baýakda. Garaw bardyr ýersiz urlan taýakda. Zalymlar hor bolar galar aýakda, Garyp sen aglama şir dek bolar sen. Ýöne ezýet bermeli, tarapy güldürmeli, döwregini güldürmeli, ol ezýet berlen adam-da aglap galmaly, ýene boş gitmeli, bolmaz ahymdy. Kyýamatdan bir söz diýdim baýakda, Garaw bardyr ýersiz urlan taýakda, Garaw bar, zamynlyk bar, boş gitmez. Zalymlar hor bolar, galar aýakda, Garyp, sen aglama, şir dek bolar sen. Zulmuň etegindemi? Hiç aglama, bir gün şir bolarsyň. Hak haka ýetmese bolmaz ahym. Geleýliň mübarek gürrüňiň yzyny alyp gideýliň. Resulullah jan ýene ýola düşüpdir. Emma Medine-i Münewweredäki sahabalar begenişip, näçe ha kilometr Medine-i Münewwereden çykyp, Resulullaha buşluk aýtmadan çürim pygamberimiziň öňünden gaýdypdyrlar. Gowy gulak asyň. Welemma wasalan nebiýul Mustafa sallallahu aleýhi we sellem iler Rawha lakiýehu ruusul muslimin. Ulukan-ulukan sahabalar ki Medinede galypdylar. Şon ozal pygambarymyz hemmäňiz gitmeli diýmedi-de, bir 300 nefer gitdi. Kän sahabalar Medinede galdy. Oňam buşluk ýa Resulallah diýipdirler. Oňam sahabalaryň biri kepläpdir, Mellezi tuhanniunana bih? Aý beter buşluk diýip ýörme diýipdir. Biz-ä kafyrlar bilen jeň etmäne gitdik diýipdir. Emmä kafyrlar öwümizde duşakly, el-aýagy daňygly diýýänak, biz ýöne fa damagyny çalyp gelýäs diýipdir. Biz yzafy zähmet çekemizak diýipdir. Kafyrlar bir el-aýagy duşakly, düýe ýanak bolup öwümizde durdylar, Hudaý kömek berdi diýdigi-de, biz-ä ýöne damagyny çalyp gaýtdyk olaryň diýipdir. Pygambarymyz gülküsi tutup aýdypdyr, Ýebne ahi, ulaikel melek, mele. Resulullah janyň ödüp aýdyşyna, Hudaýyň kömek berýär diýenine düşünip, Hawa diýipdir, ýöne öldürilen adamlar-da ulakan adamlar diýipdir. Mekgede men diýen adamlar, iş bitirdiňiz diýipdir. Bulaň buşluk bermäne haky bar diýipdir. Oham Medineli sahabalaň biri kepläpdir, Eý muň edebini! Indi Medinede galdy-da, jeň meýdanynda ýokdy-la. Ýa Rasulallah! Alhamdulillahillezî azfaraka we akarra aýnek! Eý Resulallah, Allaha hamd bolsun! Beýik Allaha sena bolsun! Tamam öwgüler, setaýaşlar beýik Allaha bolsun, ki seni piruz etdi. Seni üstem etdi. We seni hoş etdi şol Allah Taala. Wallahi ýa Resulallah, ma kana tahallufi an Bedr. We ana azunnu enneke telka aduwen. Ýa Resulallah, Beýik Allah bilen ant bolsun, bijirek ulukan uruş bolar diýip dagy biziň ýadymyzda oýumyzda ýokdy. Ýogsa Allah bilen ant bolsun seni goýupda, seni ibertdi özümiz galmardyk. Welew zanantu enneke ennehu aduwwun ma tehalleftu. Öwde duşman bolup ulukan uruş boljak bolsa diýipdir. Allahym şahytdyr galmardym diýipdir. Resulullah jan näme diýse gowy. Sadakta, dogry aýdýaň diýipdir. Ýüregiňdäki gürrüňi aýdyp otyň diýipdir. Sadakta. Ýalandan kefiň owadanlaň ak diýipdir. Dogryny aýdyp otyň diýipdir. Bilmän sen galdyňyz diýipdir. Hiç narahat bolup ýörmäň diýipdir. Sadakta. Dogry aýdýaň diýipdir. Hokga gürrüň aýdaň ak diýipdir. Herfi del aýdyp otyň diýipdir. Ýüregiňdäki gürrüňi aýtdyň, dogry gürrüň diýipdir. Dünýä ahyrda tutulmaýaňyz diýipdir. Emme ýene bir esirleň gürrüňi. Gowy gulak asyň. Ahyrky metlep şu gijede içinde-de bir ulukan dersler bar. On, on bäş dagyga gaýgysyz wagtymyz bar häzir. Ve minel usara Ebu Izzetil Jumahi. Ve kana şairan. Fekale ya Rasulallah. Dünýäň namartdygyny görüň. Ynsanyň biwefadygyny görüň. Eý, musulman, ders al. Esirleň içinde Ebu Izze diýip bir şahyr adam barmyşdyk. Bir edeplije pygambarymyzyň öwüne barypdyr. Olaň kellesiniň kesilişini görüp otyr. Esirlere-de bir zat boljak, näme edilerkam belli däl häzir. Ýa Rasulallah diýipdir. Lekad arafte mali min malin we inni lezu hajat we zu aýalin femnun aleýýe. Eý Resulallah! Meni özüň tanaýaň diýipdir. Mekgeli-la o kafir. Men bir garyp adam diýipdir. Saňa kän mal berip azat bolaýyn diýsem malym ýok diýipdir. Gyzlam kän, oglan-uşagym kän diýipdir. Femnun aleýýe, sen maňa ejaze ber, men şu durşuma yzyma gitjek diýipdir. Maňa zat degme, femnun aleýýe. Meni hemin tory azat et diýipdir. Oglan-uşagym kän diýipdir. Özüm-de garyp adam diýipdir. Ýaňky kafir şeý diýipdir. Fefealullahi sallallahu aleýhi we sellem we ahaza aleýhil mew'id. Azat gidibe olaň şoňa garşy diýipdir. Boýnuna pyçak goýup bol musulman bol diýmändir. Ge ozal-da gürrüň geçendir. Kafirlik bilen yzyna öwrülipdir. Bar oglan şoňa ýetiş diýipdir. Hi bir nefer zor bilen musulman etip boljakmy? Ýogsa Resulullah jan şony sahabalaryň aralarynda ýoldaşlarynyň kellesiniň kesilişini gözüne kök edip dur. Bol musulman bol diýýämaly? Ýok. Imany aýdyp otyr. Hudaýyň kelamyny eşitdirip otyr. Hakyny haky düşündirip otyr. Indi özüne galypdyr. Feseale sallallahu aleýhi we sellem bar ogluň şoňa ýetiş diýipdir. Oňam ol kafir aýdypdyr, U'tike mawsikan la uqatiluk we la uksiru aleýke ebeda we la uksiru aleýke ebeda. Iki zady wada berýän men saňa ýa Resulallah diýipdir. Biri, hiç wagt seň sahabalaryň menen öňünde durup uruşmaryn, ölüşmerin. Jeň meýdana gelmerin, kafyrlykda durjak. Ýöne seň sahabalaň seň öňüňde durup jeňe gelmerin. Bar jeň etmesem-de, siz musulmanlaň tarapy mukabylyň leşgeriniň içinde durup, şolaň garasyny-da köpeltmerin. Ýagny hiç şirket etjek däl diýipdir. Pygamberimiz-de bolýa, wa'de wefa gidin gidiber diýipdir. Gala Ibnu Kesir razyýallahu anh. La'ibel müşrikune bi aklihi, la'ibel müşrikune bi aklihi. Yzyna gidipdir, oglan-uşagynyň arasyna barypdyr, Mekge-i Mükerremä ýetipdir. Ýoldaşlarymyň aklyny ýene oýnapdyrlar. Soňram ýene bir jeň bolupdyr. Soňralarda, Ohot jeňinde, gürrüň kamyl bolsun. Kafirler çykyp gaýtjak bolanda maňa-da ýör diýipdirler. Bi diýipdir, Ýok diýipdir. Men ozal wada etdim diýipdir. Men her bir gaty wada berdim diýipdir. Men horlanyp dukam, oglan şom gözleşip otyka meni iberdi Resulullah diýipdir Muhammed sallallahu aleýhi we sellem. Onda ýoldaşlary aýdypdyr, Oglan uşagyňa ýatýaň dämi diýipdir. Men özüm zamyn diýipdir. Eger öläseň-ä oglan uşagyň meň oglan uşagyma goşulasyn diýipdir. Bir maly kän, mülki kän adammyş. Eger özüm diri galsam, sen-de diri galsaň, indi melek işläp ýörme, tamam aýlyk gullugyňy özüm boýun alýan diýipdir. Ha, bolýa hujra bolsa diýipdir. Feharaja yed'ul arabe we yahşuruha. O hem gaýtadan goşgy goşup, kafirleri gyzdyrýanmyşdyk. Ýaňky ol yzyna gaýdan adam gaýtadan ýene jeň meýdanyna gelipdir. Ohut jeňinde-de feusira aýdan, gaýta ýene esir bolupdyr. Ýene gelipdir Resulullahyň öňüne. Fekale ýa Muhammed sallallahu aleýhi we sellem, innema harajtu mukrahan we li benatun fennun aleýýe. Eý Muhammed, men diýipdir, aý zor bilen çykdym, allandym diýipdir. Maňa ejaza ber gitsem oglan uşagymyň arasyna diýipdir. Resulullah näme diýipdir? Fekale sallallahu aleýhi we sellem, Eýne ma a'taýteni minel ahdi wel misak? Hany ozalky wa'däň diýipdir. Ozal şu kibi aýdypdyň maňa diýipdir. La wallah. Indi bermeýän sen diýipdir. La ada'uka tamsahu arizeýke we taqulu hada'tu Muhammeden sallallahu aleýhi we sellem marrateýn. Mekgä baryp eliň ýüzüňe tutup, ýaňagyňa tutup kafirleri güldürip, Muhammedi ýene alladym diýdirmerin saňa diýipdir. Barakana olar güldürakana, eliň ýüzüňe tutup, eliň kelläňe oklap, Muhammedi ýene alladym, gülürdüm diýip aýtjak bolýaňmy diýip, edamaryn kesiň kellesini diýipdir. Musulman bir çukurdan bir gezek çakylar, gaýta çakylmar diýipdir Resulullah jan. Näme diýip adam üstüne, döwlet üstüne gelip dukan, nygmat üstüne gelip dukan nygmatyň gadryny bilmeli däl. Eý musulman doganlar! Eý jawan dostlar! Eý besa döwlet ki aýat gah gah, pişe bi döwlet begerdet uzira. Kän adamlar bar, üstüne Hudaýyň rahmaty dökülýär, pişe bi döwlet begerdet uzira. Hudaýyň rahmaty üstüne gelip otyr-ha, bi aňyrsyny bakyp beýlek gitýär. Eý besa döwlet ke aýat gah gah, Pişe bi döwlet begerdet uzera. Kän wagt Allah Tagalaň rahmaty dökülýär bitin ynsanlara. Öňünden gelýär. Rubru çykýar. Emma köçesini ebez etýär. Hyýabanyny ebez etýär. Ýa maňa bir rahmat gerek däl diýär. Kän adam meriz bolýar. Özi bilen Hudaýyň arasynda wada edýär. Hudaýa men indikilap palan etjek. Indikilap şol etýän haram işlerimi äp berjek. Indikilap palan günäleri etjek däl. Indikilap Hudaýyň mähebbetine düşjek. Indikilap ähli Kuran boljak. Emma merizlikden açylýar. Bir aýda geçýär. Öňki ýoldaşlary ýa şoňa meňzeş sataşyp, öňki beren wädeleriniň hemmesi hiç bolmaly. Öňküden-de beter bolmaly ýa öňki ýaly bolmaly? Özüňi allamakmy ýa Hudaýyňy allamakmy bi? Beýik Allany allap boljakmy? Bula özüňi allamak. Kän adama musybatlar ýetişýär. Içerisi barada, dosty barada, ogul-gyzy, ene-atasy barada, är-heleýi barada. Omulukan ders alýar. Hudaýyň rahmaty bir haýadyna dökülýärmiň? Ýüregi ýumşaýar. Hä, adam gitjeg-ow diýýär. Emme, birki aý geçýär, öňki ýoldaşlary bir zatlar gelip gülüşip, Aý, beýtdirip durma, aý, narahat bolup durma, bir zat, bir zat, ýene alyp gitmeli öňki wädeleri. Hudaýyň azamatynyň beraberinde beren wädeleň hemmesi hiç bolmaly. Ony gören ýaňkyny, Näjire Resulullaň minnet edip, nemet edip, ýüregi awyp, rahmet edip ibertdiwka, ýene ýoldaşlaryna allanýar. Ikilenji dersde Hezreti Möwlanaň mübarek beýtinden, Mesnewi şerifinde, Mesnewi şerif Keşşaful Kuran diýilýän, Kuranyň tefsiri, Kuranyň remzini açyp berýän Mesnewi şerifinden bir iki beýtini okaýaýyn, onsoň menen tamam edeýin. Nämä allanýar şu adamlar? Her kim allanýar, nämä allanýar? Gowy gulak asyň. Ýoldaşa allanýar-da. Meriz adam öz ýanyndan meriz wagty gitýär ki ýoldaşlary. Öz ýanyndan özi gowy akyl etýär, pikir etýär, men indi gowy boljak. Sagalýar, ýoldaş gelýär, muny alyp gitýär ýene-de. Musybat ýetişýän-de şeýle. Muşkilli adam-da şeýle. Narahatdäki adam-da şeýle. Bir şo wagt men gowy boljak diýýär, soňram ýoldaşy alyp gitýär. Ze ahmakan beguriz çun Isa guriht, sohbeti ahmak besi hunha beriht. Ahmak diýýäni, men bilýän diýen adama, Mesnewi okaýan adamla bilýändir. Her ýerde ahmak diýse, men bilýän adama diýýär Hezreti Möwlana. Ze ahmakan beguriz çun Isa guriht, sohbeti ahmak besi hunha beriht. Men bilýän, men näme, özüm bilýän, ahun, molla, Kuran, heý, aýyr, bile bilýän zady bolmaz diýýän adamyň gaç olardan. Näme diýip, Sohbeti ahmak besi hunha berih, o jür adamlar bilen oturyşyp kän ganla döküldi diýipdir. Ýaňkyň gany-da şoň üstüne dökülmedimi? Ýoldaşyna aldanyp gany dökülmedimi? Kafir bolup dünýeden ötmedimi? Ýoldaşyň göwnüni görjek bolup Resulullahyň ýüzüne tüýkürip gaýtmadymy hälki enterde? Yzy, Endek-endek abira duzdet heva, din çenin duzdet hem ahmak ez şoma. Bir ýerde suw bar bolsa, ýel össe näme etýär? Her ösende bireme suwdan kemeltýär. Gulak asyň. Endek-endek duzded ez ab hawa, Hemçenin din duzded ahmak ez şoma. Ýel ösýär, suw kemelýär. Ýel ösýär, suw kemelýär. Ýel ösýär. Her ösende şu suwdan bireme kemeldip, kemeldip ahyr gurdup goýmaýarmy? Hawa, ýoldaşyň hawasy-da şeýle-da. Ýoldaş her gezek gelýär, biziň ýanymyzda bir oturyp bir hawasyny oklaýar, biziň dinimizden biremejik kemeltýär. Ýene gelýär, ýene kemeltýär. Ýene gelýär, ýene kemeltýär. Ýene gelýär, ýene kemeldip, gurdup goýýar-da galdy. Endek-endek abra duzdet hawa, şu ösüp beren ýel, meger eginbaşy gurtmaýarmy? Kän suw gurtmaýarmy? Her gezek ösüp biremesini aýryp, biremesini aýryp, biremesini aýyrýar. Din çenin duzdet hem ahmak az şoma. Ýoldaşda bir gezek oturyşýaň bar, bireme seni şeke goýýar. Ýene baryp oturyşýaň, fikriňi harap etýär. Ýene baryp oturyşýaň, aýtýan dogry diýýär. Ýene baryp oturyşýar, oň deňesinden geçýär, oturyberýär, kafir bolup otyr. Ýoldaş saýgarmak durşuna dersdir-da. Hudaý Tagala nury imandan aýyrmasyn. Inşallah Bedir jeňiň ahyrky ýagdaýlaryny Beýik Alla köklediginden indiki hepdelerde hyzmatyňyza ýetireris. Hudaý Tagala parahatçylyk, emniýetden aýyrmasyn inşallah. Iman abraýdan aýyrmasyn. Hudaý Tagala içerilerimiz bilen mähebbetden aýyrmasyn. Fursatdyr, nemetdir. Gadryny bilmelidir bu bernamalaň. Ýoldaşyňyzy elinden tutup, Resulullah janyň mübärek gürrüňlerine şirket etmek ýolukon saadetdir. Hudaý Taala nury imandan aýyrmasyn. Namarda zar mätäç etmesin. Garry türkmen aýtmyşdyn inşallah gum diýip tutanlarymyz gyzyl etsin inşallah. Bir Alham üç kulhuwalla, Sure-i Felak we Nas goşup okaýalyň ötenleň ruhuna bagş edip doga ederis. Okyberiň. Maryzymyz bar, muşkilli doganlar bar, izdiwaç etýänler, öýlenýänler bar, üstüne toýlar bolup dur. Bu izdiwaç edip bilmeýänler bar, hemmelerine saglyk, bereket, Beýik Allah haýyr maksatlaryna ýetirsin, il-gün Watanymyza Hajy Ubeýdulla ahun çyn surlan, Ilähi Ämin. Ubeýdulla ahun magsum. Hatmy Kurany Kerim Tählille bar diýipdirler doga etmeli il gün ilähi ämin Hudaýa emniýetlik bolsun parahatçylyk iman abraý ilähi ämin Musafyr hytmatda gurbatda daş ýerlerde gezip beren işläp beren ilähi ämin Ilähi ämin är heleýiň arasynda ogul gyz ene ataň arasynda mähebbet doganjyklaň arasynda mähebbet doga edewer kabuldyr inşallah dogalar ämin ýa erhamer rahimin. Amin ýa mujibed da'awat. Ilahi amin. Amin jan Allah. Amin ýa mujibed da'awat. Birahmetke ýa erhamer rahimin. Barakallah. Gaýrat ediň. Subhan rabbika. Izzeti amma. Selam.